Türkmenistanyň goşunundaky komandirler harby gulluk möhletide olan esgerleriň harby gullukdan wagtynda boşadylmagy üçin para soraýarlar. Ýurdun dürli künjeginde çağırş boýunça harby gullugy geçip öýlerini dolanan lewaply ýaşlar paranyň möçöriniň 1000-den 3000 manada çenli ýetýändigini aýdýarlar. Bu barada lewaply ýaşlaryň ençemesi Adatlyk radiosynyň habarçysyna gürrüň berdi. Häzir çağırş boýunça harby gulluk borjyny tamamlanan ýaşlar Farab etrawyna öýlerine gelip başladylar. Olar harby gullugy tamamlan bolsa-da öz wagtynda öýlerine gaýtmak üçin para bermeli bolupdyrlar. Para bermedik ýaşlar ýanwar aýynda öýlerine goýberilýär diýip gizlin işleýän lewaply habarçy aýtdy. Habarçy bu barada Ahal welaýatynyňky Gökdepe we Balkan welaýatynyňky Serdar harby bölümlerinde çağırş boýunça harby gullugyny tamamlanan ýaşlaryň ençemesi bilen söhbetdeş boldy. Öz wagtynda öýlerine gaýtmak isleýän esgerler komandirlerine para berip harby biletlerini ellerine alyp bilýärler. Noýabr aýynyň 1-20 aralygynda öýlerine gitmek isleýänler 3000, noýabryň 20-sinden dekabryň 1 aralygynda boşamak isleýänler 2000 manat para bermeli bolýarlar. Ýanwardan öň boşamak isleýänler 1000 manat para bermeli diýip efirde adynyň aýdylmazlygyny soran faraply ýaşlaryň biri habarçymyza gürrüň berdi. Habarçy esgerleriň artykmaçy bir aý edýän gullugynyň da olaryň enatalaryna uly çykdyjy bolýandygyny aýdyp köp rahatlaryň bu parany bermäge mejbur bolýandygyny hem belleýär. Esgerler kadaly iýmit we beýleki zerurluklar bilen üpçün edilmeýär. Şonuň üçin enatalar olaryň iýmit, maska, egneşik, diş pasta, şampun we sabun ýaly zerurluklar üçin iýdigderli pul bermeli bolýarlar. Şonuň üçin olar pul berip çağalaryny wagtynda öýlerine getirenini makul hasaplaýarlar diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanda harby gulluk möhletide olan esgerleri harby gullukdan boşatmak we ýurt raýatlarynyň harby gulluga nowatdaky çağırylşy dowam edýär. Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bu baradaky fermana 16 sentýabrda gol goýupdy. Fermanda çağırş boýunça harby gullugy geçýän kanunda bellenen möhletleri gulluk eden harby gullukçylary 2020-nji ýylyň oktyabr-dekabr aýlarynda Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden, beýleki goşunlaryndan we harby edaralaryndan harby gullukdan boşatmalydygy aýdylýar. Şeýle-de onda çağırş gününe çenli 18 ýaşy dolan ýaşlary we beýleki erkek raýatlary 2020-nji ýylyň oktyabr-dekabr aýlarynda harby gulluga çağırmak ketgitlenýär. Adatlyň habarçysy şu günlerdiň harby gullugyny tamamlanan ýaşlaryň däl, eýse çağırş boýunça harby gulluga çağırylýan erkek raýatlaryň enatalarynyň hem para bermäge mejbur bolýandygyny aýdýar. Enatalar çağalaryny gullukdaky sütemden goramak üçin gowy we howpsuz hasaplanýan harby bölümlere yerleşdirmäge synanşýarlar. Olar munyň üçin para bermäge mejbur bolýarlar. Paranyň bahasy harby bölümüň ýyl içindäki awraýyna görä ütgeýär diýip habarçy aýtdy. Faraply enatalaryň ençemesiniň habarçymyza aýtmagyna görä, ogluňy Milli Howpsuzlyk ministrligine degişli harby bölüme yerleşdirjek bolsaň, tanşyňa ýa-da araçyňa görä 20 000 manat çemesi para bermeli bolýar. Iň ardan harby bölüm 5 000 manatdan başlanýar. Para bermeseň çağaňy guşga ýa-da beýleki howply serhetlere gulluga iýberýärler. Watan goragy ýaly mukaddes işede para aralaşdy diýip efirde adynyň aýdylmazlygyny soran lewaply enatalaryň biri habarçymyza gürrüň berdi. Adatlyň habarçylary we enatalar Türkmenistanyň goşunlarynyň hatarlarynda agalyk, ýaş esgerleri kemsitmek, urup ýençmek we ezmek, kä halatda öldürmek ýa-da öz janyna kastetmäge mejbur etmek ýagdaýlarynyň saklanyp galýandygyny aýdyp gelýärler. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginden edilen ençeme synançyklara garamazdan hiç ýyly kommentari almak başartmady. Transparency International guramasynyn korrupsiýa boýunça geçen ýyl ýaýradan hasabatynda Türkmenistan Günnäheri Ýewropa we Merkezi Aziýa regionunda iň izzaky orunda yerleşdirildi.